Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, biz bugün nerede? Biz bugün Atavatan media toparı bolup, Aşgabatyň gözel kunjuguna yerleşen Türkmenistanyň Sowda Senahat Edarasyna geçirilýän serge gatnaşmana geldik. Bugün bu yerde Sowda Senahat Edarasyna hali dokma ve sowda pudoklarynyň ösüşine bagşlanan yerli kärhanalaryň önümlerini, köp türlü nuskalary, azyk senagat önümleri, sarf ediş haritlary, hali önümleri görkezdiler. Mehriban tomoşaçylarymyz, eger-de siz seri gyzyklanýan bolsa, onu biziň bilen galyň. Mehriban tomoşaçylarymyz, ine bugünkü bu serge Instagram torunda Maral Deze ady bilen tanalýan Maral hem serge gatnaşmana gelipdir. Salam Atavatan, hoş gördük sizi öt platformamızda. Benim şuun şerat marketolog hökmünde serge gatnaşýar, öt platformamız bilen çykdyk, öt önümlerimizi görkezmänem. Marketimizde biziň çörek öndürýän önümimiz bar, et önümlerimiz bilen biz meşhur şeylerde görünümler var. Eme markette bolşýaly. Garaz kim bizi görýän bolsa, ýerleýän bolsa, biziň marketimizde hoş gördük. Mehribanlar, ýylyň ähli pasynda göýek önümleri hemde miwe önümlerini terligine iýesiňiz gelýärmi? Onu Balkan hususy kärhanasy bu isleňizi kanagatlandyrýar. Ýagny miweli önümleriň hemde göýek önümleriň terligine iýmek mümkinçiligini size hödürleýär. Bu önümler bolsa halk marketinden satyn alyp hemde eltip bermek hyzmaty hem size hyzmat etýär. Men dizayner, hudojnik Tuakmedova Çinara Seyidovna. Men öz döreden zadymy size bir aňlatdyrjak bolýan. Çağalar degme şu görsünler biziň däwimizi, biziň milli naharymyzy, biziň şu ata-babalarymyzy nädip biziň oturupdyrlar, näme bişiripdirler, nädip hormat goýupdyrlar uly saçaga, uly duza. Şonuň üçin neme bir çağlar üçün degme kiçikden çağany ýaşdan diýilýär. Çağa ýaşdan degme öz türkmen milli naharlaryny, milli eşiklerini, öz ýurduny söýgü döretmek üçün men şu rumboksumy döretdim. Mehriban tomoşaçylar, bu owadan seri köşkünni özüniň ajaýyp önümleri bilen ören köp telekeçiler gatnaşyp otyr. Ine şeýle owadan işleri bilen hem biz ýurdumyzda belli telekeçileriň ýanyna durs. Gence bugünkü gün bilen sizi gutlaýar. Öz önümlerimi dogrusyna tomoşaçylarymyza bir gaýtgaç aýdyp berdiňiz. Men Türkmenistan Kinagatçylyk telekeçiler birleşmesiň agaty hal sorady bileýberdi. Elbetde şoňky geçiren tergeniň bir ulumany bar. Tergenler göremezsen bu taýda Türkmen telekeçilerin bir näçe gatnaşýar. Olar özüniň önleriniň önümlerini ýokary görünüşligi bilen, ýokary hilligi bilen şuun köterge gatnaşypdyrlar. Elbetde fiilesiňe diýilip bidem şuun şu terge gelip ödümden öndürýän önümlerimiz bolan Türkmen el hallarynyň bir näçe görünüşlerini, hal önümlerini, ýagny ýüpekden we ýuňdan dokulan hallaryň bir näçe görünüşlerini şu terge geçirdik. Hormatly tomoşaçylarymyz, geliňinde bolsa agzybirlik diplomaty bilelikdäki kärhanasynyň döredýän işleri bilen tanyş bolalım.
Здравствуйте, меня зовут Аразлиев Давлет. Я являюсь инженером предприятия «Акзыберлик Тельсиматы», совместное предприятие «Акзыберлик Тельсиматы». Мы совместно с Центром компьютерных технологий и с несколькими китайскими компаниями производим для нашей страны компьютерные техники. Каждый год по приказу президента мы производим детские ноутбуки для первоклассников. Также мы производим торговое оборудование для магазинов, чтобы обеспечить чтобы их централизовать, чтобы в сфере цифровой индустрии развить наши магазины. Также мы производим высококачественные новые компьютерные техники, также производим ноутбуки и сетевые оборудования. Men Mariengstikin fabriğinin modeller konstruktörü Hacamanova Ecevay. Biz bugün Aşkaba şäherine geçirilen serge öz täze önümlerimizi getirdik. Täze önümlerimizin beýleki önümlerden tapawlygy yurdumyzda yerleşen dokma toplumlarynyň öndüren çyýmalyny alyp şol matalardan täze dürli görnüşli halkyň islegini kanagatlandyrýan önüm öndürýäs. Yani bu köyneklerin, beylek köyneklerin tapawly ýeri, onun biçiliş aýratynlygy we modelleri bizim karhanamyzda 50-den owrak model bolup, modelin tapawlygy esasan yakasyna, ýeňine, manjedine we jüsüne bardyr. Mehrimanlar, bu owadan seriyini öz önümler bilen beze oturan Gypçak dokma toplumy hem gatnaşyp otyr. Gypçak dokma toplumy esasan dürli ýaşdaky raýatlarymyz üçin, esasan agla ve bölegi sport geyimleri bilen halkymyza hyzmat edip gelýärler. Gypçakdaky dokma toplumy eýem 1997-nji ýyldan bäri öz önümleri bilen halkymyza hyzmat edip gelýär. Şol sanda ýurdumyzda geçirilýän dürli sergilere öz täze önümleri bilen gatnaşyp hyzmat edip gelýärler. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelingini şu ýerde Maýanyň berjek gürüňlerini diňläýän. Salam. Şu öweden işlerimiz barada bir bize sereden tamaşaçylarymyza gürüň beräýsiňiz. İşler etmek bir adam için uly zehini bolupdyr ýa, şular bir barada gyfa çaýdyp beräýsiňiz. Это работа с эпоксидной смолой, современный материал. Он используется в разных отраслях, как для декора, украшения ювелирных изделий, вот таких, где сочетается современное творчество и старинные украшения можно дополнить серебром. Siz bu iş bilen neçe ýyl vermiş bolan kelýäňiz? У меня опыт работы уже 6 лет. Вот один из видов интерьера, который можно использовать дома. Это декор и в то же время очень важный декор для дома – часы. Здесь можно поставить как подставку для украшений, для духов, и будет очень красиво, эстетично смотреться в комнате, в гостиной. Mehriban tamaşaçylar, bu owadan sergi köşgünni, owadan we gyzykly pursatlary ýöretesiz üçin taýýarladyk. Siz atawatan sividen atlaw doklaşmaň, çünki biziň kanalymyzda ýörete gyzykly we peýdaly gepleşiklerimiz siz üçin. Size bizden daşlaşmalar, bizden siz bilen mydama ulgamda. Sag bolun.